Assalamu alaykum eýiz watandaşlar. Ilim günüm bolmasa, aýym günüm dowmasyn diýen pikirden uğralyp, biz syýasy garaýşlaryň dürli-dürlülügine garamazdan, adalatsyzlyga garşy köp taraply görüşiň bir tarapynda görüşmegi maksat edinen bir näçe ýaşlar bolup, ýaşlar hereketini döretdik. Biz häzirki wagtda ýüze çykan we ýüze çykýan kynçylyklaryň düýp sebäbini döwlet dolandyryş ulgamy bilen halkyň arasyndaky iki taraply bagyň üzülenligini we bir taraply täsire eýe bolmagyny görýäris. Şonuň üçin hem biziň öňde goýan maksadymyz döwlet dolandyryş sistemasy bilen halkymyzyň arasyndaky iki taraply täsiri diketmek we netijede halk häkimetini döretmekdir. Ýaşlar hereketi diňe halk häkimetiniň diktaturanyň döremezligine garant bolup biljekligine inanýar. Halk bilen döwlet dolandyryş urgamynyň arasyndaky iki taraply täsir etrap, şäher, welayat, döwlet derejesinde ýygyderlikde diketmek üçin agzybirlik, jewslik, inanşmak, ylalaşmak we birek-biregiň pikirine hormat goýmak ýaly häsiýetlerimizi hem diketmelidir. Diňe şonda sözüň dolu manysynda halk häkimetini gurup bileris. Öňde goýan maksadymyza ýetmek üçin ýurdumyzyň içinde we daşynda alınıp barylmaly işleriň maksatnamasyny inniki aýlymlarymyzda paýlaşmagy makul bildik. Siziň gollagyňyz biziň üçin möhüm. Kanalymyza agza bolmagy we paýlaşmagy unutmaň. Köp sag bolun.